Eserlikleri yurttaşlar. Hoş geldin Eldeşim. Hoş bulduk. Esenlikler taşlar geçýärdi. Buyurun. Bugün, bugün bizim temamız MİHEK, Milli Halafetiç Komiteti. Ne bizim kuruluşumuz vardır. Bizim kuruluşumuzu köplenci heseyen bir tanayalar da halkın demesi, halkın sesi medya bir tanayalar bizim kuruluşu. Ee, Şunu yanlış tanayalar. Şunu bugün bir düşündüreli deydim. Bizim kuruluşumuz vardır. Bizim kuruluşumuzun adı MİHEK Milli Halafetiç Komitetidir. Feseyem olsa, halkın sesi medya olsa bizim kuruluşumuzun Milli Halafetiç Komitetinin medya platformudur. Bu adımlarımın yanlış düşünüyor da. Endi şu Milli Halafetiç Komiteti demek, näme komiteti? Onu düşündürsek, vatandaşlara köpsüme düşünmeyen ne bizim Milli Halafetiç Komitetimiz vardır. 2020-nji ýylda döredilendir. Näme üçin döredilýär? Bu tür komitetler näme üçin döredilýär? Bu tür komitetler tarih boýunça döredilen bu komitetler tarih boýunça nämede bir ýurdy bir düşman gelip basanda, ene koloniyalarda bir yurt gelip seni basanmakta seni koloniya etýärler. Şol koloniya bolmakdan özlerini halaf etmek üçin döredilen komitetler. Onsoň bir ýurtda ene diktator rejimler, totalitar, awtoritar rejimler olan wagty o rejimler olan wagty ýurtda adalet bolmaýardy. İnsanları yani represiyalar bolýar o ýurtlarda, o rejim bolan ýurtlarda. Onsoň o ýurtlarda daşynýan komitetler döreýändir. Ýurdun içinde de dörebilýändir. Ýöne ýurdun başynda döremesi, bu ýurdun içinde gaty hanly bir rejimiň barlygynyň subutlanmasy da demek bir basan, karakterli sistemasy, gaty baskyn bolan ýurtlarda gaçyp daşary ýurtlarda gurmaly bolýarlar bu komitetleri. Komitetleriň maksady näme? Komitetleriň maksady eger bir ýurt biziň koloniýasy bolup oturan bolsa, bu ýurdu kolonializmden, koloniýadan taplanmak, koloniýadan özüňe halaf edip, öz erk bir jumhuriýet gurmak. Ýa-da ýurdun içinde bir totalitar ýa-da awtoritar rejimler olsa, bu rejimi ýok edip, o ýerde başga bir sistema getirip, adaletli bir sistemany gurmak ve o ýurdu insan haklaryny getirmek we o ýurtlarda o rejimler bolan wagtda insanlaryň haklary baskylanýandyr. Adalet ýok ýerde insan hakly barada hiç hürmet bolmaýar da, konstitusiýanyň ýok ýerinde insanam sylanýan däldir. Şonuň üçin bu komitetleriň, Milli Halafetiç Komitetleriň maksady şol rejimlerden saklanyp, adamyň hakyny, hukugyny dikeltmek, konstitusiýanyň üstünligini dikeltmek we ýurdu ekonomik taýdan östürmek, reformalary getirmek, östürmek, şo ýurdun içinde ýaşaýan adamlary has goşetlerde ýaşamasyny üçin etmekdir. Tarih boýunça kän görüldi bu komitetler. Meselem Atatürk'ün Türkiye'de vardır. Topadagina Türkiye'de işleyendir. Atatürk tanımayan yoktur. Atatürk'ün bir wagtlar öz ýurdun halaf etmek üçin Milli Kurtuluş Komitetini gurandyr. Ondan soňra Hindistan'da vardır. Hindistan bir wagtlar Britaniýanyň koloniýasy bolýar. Şol Britaniýanyň kolonializmden Indiany, Hindistany
halat etmek için Mahatma Gandhi şonyanak halas ediş, milli halas ediş komitetini kurandırdı. Indi bizim yurtta näçe kuruldu? Näçe bu komitet peýda boldy? 1991-nji ýylda SSR dağandan soň yurdun başyna Niýazow gelýär. Niýazow gelenden soň bir ýygnakda bir günüň içinde o sosializmden SSR-den bir tagatyň içinde de bu demokratiýa demek ýerler, geçýärler. Demokratik bir döwlet diýerler. Ondan soň demedi birinde demokratik bir döwlet bolduk, SSR-den satlandyk, birinde öz ugrumyz, başga bir sistemamyz, zatymyz bolar diýip halka bir topar svet, ýani elektrik, gaz, duz, ýaly zatlary muht edip, gatykän wada berip, göleli sagar ýani her kimin nemesinde öýüniň öňünde maşin bolar, ulagly bolar, Mercedes bolar, Arabistan ýany ýaşar diýen demeler bilen boş wadalar bilen milleti aldap, gowy ýa-ni häkimiýetiň başyna gowy oturandan soň hiç hili reforma, hiç hili bir ýurt bir sistemadan bir sistema geçen wagtda bir ýurt demeli çürýändir. Öňkü sistemadan bir täzelenme, näme diýilýär o, arasalanma bir işleri geçirýändir. Ol işleriň hiç saýsam bolmady. Gerek ýurdu ötürmek üçin elbetde birinji dana reformalar geçirilmeli. Bilim nemesler bilime, saglyga, oba hojalygyna şeýle neme budaklara pul ýatyryp östürmeli budaklary meselen bilimine gaty önemli bir nemedir, bilimi östürüp spesialist ýetişdirmeli bilen bulary ýatyryljak pullary kiselerine urup ogurlanlaryndan soň milletimiz şu ýagdaýda şat. Niýazowdan soň elbetde kanunsuz bir ýagdaýda, kanun bir ýagdaýda Berdimuhammedow gelýär. Ondan soň monarhiýa dönük ýaly deme ýurdumyzyň demokratik diýip gören döwleti monarhiýa döndürýärler, atadan ogula geçýär. Häzir oglu näme diýip we bizim ýurdumyzyň içinde hiç bir reforma geçirilmediği için, hiç bir öňkü sistemadan arasalyş geçirmediği için, gerekli kudoklara, bilime, saglyga pullar ýatyrylmany, ogurlanany üçin millet häzirki ýagdaýda mejbur daşary ýurtlara gidip gara işlerde işlemek mejburiýetinde. Munyň netijesinde ýam maşgalalar barady, bejerik bu şu 3 sanaty nemeniň ýurdun başyna gelip bejeriksiz ýolbaşçynyň ýurdun başyna gelmesiniň netijesinde ýurt gaty erwet hem ekonomik saýdan bütün hemme taraplaryň gaty düşüşde. Şonuň üçin neme ýurdun Cumhuriyetimiz bizim aslında Türkmenistan Cumhuriyettir, bir respublikadır. O respublikanın häzir monarhiýa döndürdiler. Ýurdun içinde awtoritar rejim bardyr kanunly. Ýurdun izolasiýada tutýandyrlar. Internet ýokdur. Näçin internet ýok? Sebäbi insanlaryň nähili ýalanyň içinde ýaşap oturany, bütün bir ýurdy hakykatdan da ýurt kagyzda ýöne bir kagyzyň ýüzünde ýazylan diýip garaşdyrylmagy aldyk. Demokratik bir döwlet bu diňe bir kagyzyň ýüzünde ýazylan bir zatdy, konstitusiýa diýen adam diýen kagyzyň ýüzünde ýazylan zat bolan üçin aslında bir awtoritar rejimiň barlygyny ýurdun içinde awtoritar rejimlerde kanun işleýän däldir.
işlemediği üçin türmedäki bir topar oturulan, türme salınan hemme adamlaryň kanunsuz bir ýagdaýda oturuldygy, onsoň näme, umuman häzirki ýurdun düşen ýagdaýdy, muny her türkmen bilýändir. Bul hem biziň häla koloniýadan çykmadygymyzy, hem ýurdun başyna gelen adamlaryň ýöne bir kukla olarak oturdulandygyny, ve ýurdy bular insan bu ýurdun içinde ýaşap oturan adamlaryň hiç gadyrynyň gymmatynyň ýoklugyny we hiç gerek geldigini bul näme diýilýär şonuň üçin gysyp ýurtdaşyna çykaraldygyny bu zatlary öwrenmesin diýip interneti ýapyp goýýarlar. İzolasiýada saklaýarlar. Ýöne 2019-njy ýylda türkmen oýanýa, ayağa galyp ograýa, muny gören bol näme, rejimiň adamlary elbetde başda bir ýatyrjak bolýarlar, görseler, ýatyryp bolanok bu nämäni, oýanmasyny, halkyň oýanmasyny, bul oýanmany, bu oýanmada täsir eden adamlar bar. Sapar Akymov, Halime Söýünov diýen biziň nemelerimiz, nähili diýeli bilen aýdyn adamlarymyz halky özleriniň çykyşlary bilen halky oýandyryp ayağa galma täsir etdiler. Ondan soň muny gören rejim bu halkyň ayağa galmasyny ýatyrjak boldy. Bu da känwer başarlyk durmady. Ondan soň bilýäňiz, ýurdun daşynda uklap ýatan ýaçeýkalary oýandyryp hamala näme garşy, häzirki hökümete garşy hereket edýän ýanaga edip görkezip insanlary, bir topar insanlary bir şekilde hem özüne çekip atlaryny satdylar, bir toparynam gorku saldylar, garaz biraz halkyň nemesine howy ýatyrdylar da, ýöne bizimle şol bütün nemede, mediada kän adam çykandyr, näme garşy bol özüne görkezip, görkezmeýärler hem bardyr, belki görkezenler hem boldy. Ýöne bizimle bolan Milli Halas Komitetimiz şol 2020-nji ýylda döredilerini bäri häla bu neçeli gelýär we gaty kän iş edendir. Bugun halkyň ne derejede ütgänini her türkmen görýändirmen. Sebäbi mundan 4-5 ýyl öň adamlar bir-birine aýtmaga diýanda dursun. Özüne, öz fikirinde häzirki ýanak nähili diýeli açyk söz bilen nähili beýan etýärler. Häzir ýurt nähili ýagdaýda başynda otururlar, gitmeli diýip nähili şu wagt aýdyp bilýän bolsa, o wagt aklyny da getirip bilmeýärdi adamlar. Häzir bolsa şu wagty bilen häzirki 4-5 ýyl mundan öňkü bilen häzirki wagty deňişdiren zat bilen tapawut, dagýalak tapawut bar. Dag bilen deňirýän tapawut bar. Häzir adamlar arkaýyn adamlardan gorky aýryldy şu wagt. Adamlar arkaýyn şu wagt medialarda aýdyp bilýärler we kän da düşünýärler. Ve munyň başyny biz başlatdyk. Bugun adamlar bir-birine gaýat däl-de watandaş diýen bolsa, muny Milli Halaket Komiteti başlatdy. Gaýatyň nämedigini düşündirip, aslında watandaş diýmeldigini, muny Milli Halaket Komiteti başlatdy. Muny hiç kim inkar etdirmez. Bugun mediada hiç kim aýtmadyklaryny Milli Halaket Komiteti aýtýar. Ýurdun içinde kanunyň ýoklugyny. Ýene de Milli Halaket Komiteti aýtdy. Ýurdun
Bäle bugüne çelik ýurt bir koloniýa bolup oturanlar Milli Halasyç Komiteti aýtdy. Käni işedendir. Ne diýerler, kärirleri. Etýän näme iş edipdir, gurrun etmekden başga hiç zat eden okdy. 70 ýyla Sowet Soýuzynyň aşagynda bu halk aldygyň içinde, basgynyň içinde, ýalanyň içinde ýaşady. Soňky 34 ýylyň içinde de bu halk ondan beter basgynyň, ýalanyň içinde, ýapyk döwletiň içinde ýaşapdy. Ve 4-5 ýylyň içinde bugun edilen ullakan bir ädim var. İnsanlaryň beýninde ullakan bir edilen iş var. İnsanlaryň beýnini, türkmeniň beýnini ütgetmekde Milli Halasyç Komitetiň gatty ullakan rolu bardyr. Mana bilýändir. Mana köp adam bilýär. Bugun nemeni mediada nämçin bize Milli Halasyç Komiteti diýip dogry adymyzy tutaslar gelen oklar. Ya Milli Halasyç Komitetiň agzalaryna bloger diýerler. Ene bizim Merdan Muhammedowa Kemine bloger diýerler. Kemine bloger däl. Kemine Milli Halasyç Komitetiň gurucularynyň biri. Hiç hili bloger däl. No. Näçin Milli Halasyç Komitetini inkar edýärler? Bilýärler. Milli Halasyç Komitetini kabul etseler, ýurdun içinde otoritar rejimiň barlygyndan kabul etmeli bolýarlar. Ve bugun medianın içinde kim Milli Halasyç Komiteti kabul etýän bolsa, o doğrudanam, hakykatdanam, yani vatan üçin, ýurt üçin göreşýär diýmekdir. Söz size vereyim. No. Köp zat aýdyp geçdiňiz, içinden ulakan maňa aýdyrar adam almady. Ýöne şol 2020-de Milli Halasyç Komiteti gurulandan soň olaryň näme pikir atalar diýip ýa-da Mehmedäki şol işler bilen garşyna meşgullanýan adamlar ýa-da ýaçaýkalar oýardylar da. Indi bulaňam edip beren işleri halky bölmek bilen halkyň bir nemesini bir hereketini ona badak salmak bilen ýene-de şunu wat, şunlar ýene mediada şöyle nemeler ýaýrat başlap. Biziň ýanymyza gelin, ýüzüňizi açyň, bize annanyň şonuň ýaly nemeler, meňde sözler ulanyp. Ýöne indi halkam akly guşy ýerinde kime inanyp, kime inanmaly däldigini bilýän bolmaly. Ýöne onuňa garamazdan ýanky nemeler, individuumlar özlerine buyruk verilen diýýän şeýle buyruk verilen nemelerini dowam etýärler da. Ne ýanky içimiz ýaly mediada şonuň ýaly nemeler dowam etýär. Aram şöyle halkyň öňüne hereketiniň oýanmasynyň öňüne böwet salmak üçin edilen oýunlar. Gördüler, bakdylar Milli Halasyç Komiteti we ýene-de ýoldaşlary, ýandaky ýoldaşlary diýip aýdym. Ýoldaşlary halkyň aňyny östürip ýurdun içinde näme bolupdy, dünýäde näme bolupdy, şo nemelere analiz edilen bilgilendirip maglumat baýlygyny berip durlar da. Indi man her türlü ýagdaý bilen öňüne geçjek bolýar. Bilýärler Milli Halasyç Komitetiniň maksatlary näme? Ýurda eýe çykmak, ýani halk
halk häkimet ýurtdaky häkimet halka eýe bolmagy. Ondan genosidy ýatyrmak, lüstrasiýa geçirmek ýurdun içinde, hukuk dikeltmek, konstitusiýon hukuky dikeltmek, nämäniň şahsy eýeçilik ýani topraklary halkyň özüne gaýdyp bermek, yer üstü baýlyklaryny ýene-de halkyň bähbidine işlermäne mümkinçilik töretmek. Şol şu wagtky hukukly hökümetiň we uzakdan komanda edilen Rus imperiýasynyň planlaryny ters gelýär. Muňa da Helaýden möhemeniň ahlaksyz adamlary daşduruny üşürip öz halkyna garşy işletmäne näme diýerler da mejbur etýärlermi ýa öz istekleri bilen gelýärlermi öz şahsy bähbitleri üçin Milli Halahyç Komitetiniň ýa-da halkyň oýunşynyň görýärler ýuwaş-ýuwaş artyp barýar-da hereketler, düşünjeler artyp barýar. Şonuň öňüne geçmekle her türlü ýollar deňek görýärler da. Ine geçen ýyl Merdan Muhammedow Kemine adyndaky ýoldaşymyzy owlak etdiler Türkiýeden. Şolam bir oýunlaryň biri de bu hereketiň öňüne almak üçin. Şonuň ýaly ýöne Milli Halahyç Komiteti ýadama ýaltanmaz ýurdu ta halkyň eýeçiligine gaýtaryp bereýinçe dowam etjekdir. Ondan soň halkyň bu işiň içine ýuwaş-ýuwaş girişýär. Ýani bir ýurdy azajyk adam ýa-da bir zerre iki adam bolmak bilen ok täbi halk bähbidinde ýani halk bütün halk bilen etmeli bu hereketi. Atatürk'üm Atatürk Guranowa ýani ýoldaşlar bar, pikir ýoldaşlar bar. Atatürk we onuň näme egindeşlerine inanyp şolaryň ýanynda dik duran esker bar, eneler bar. Ta çağlara çelle elinden geleni kömedip kurtuluş nimetini dowam etýärler da. Ýyllar boýy. Ahirinde de erkinligine çykýarlar. Mähekeniň hem ýani Milli Halahyç Komitetiň esasy maksady halka erkinligi alyp bermek, öz başdaklygy alyp bermek, öz erki bilen ýaşamak. Ýani erkin adam statusyny dikeltmek da ýani mesela erkin adam. Şu wagtga ýaly şemal haýt tarafa itelese tozup görmeli da Amerikasy diýersiň, Russiýasy diýersiň, Türkiýasy diýersiň, Ýewropasy ha indi Koreýa çelle we gitdi da türkmen şemalyň uğruna. Näme diýär? İhmanda boldy diýär. Şonuň üçin bu işler ýa-da dowam etmelidir, dowam etjekdir. Ha nämedäki ýurdun içinde hukukla oturtmalar haýsam ýol, haýsy ýol bilen tapady ýok. Ýurdun häkimetini halka tapşyrmaly. Şulara goşgaň diýip. Kän uzatmasam boljak endi eswatam bolupdyr da. Uzatmalyken diýjek zatym eziz vatandaşlar, eziz halkym, eziz bir kuruluş, biziň adymyz Milli Halahyç Komiteti we biziň bir maksadymyz bar, bu da ýurdun hakykatdan özüniň garaşsyzlygyny, öz erkligini almak, ýurdy häzirki oturan terror grupaň elinden almak,
Yurdun içinde kanunun üstünlüğünü dikeltmek, adamların haklarını, hukuklarını dikeltmek, azatlygyny, erkinliğini vermek. Biz Türkmenin daşary ýurtda beýdip, ikmanda bolup görmegini bipark tarap bilen zok. Biz Türkmenin bu mertebesini döwlenmesine bipark tarap bilen zok. Biz bugün bizim neslimizin geljeginiň ýoklugyny tarap bilen zok. Ýurdumyzyň elden gitip barýanyny, Türkmenin ýok bolma derejesine gelenini biz bipark tarap bilen zok. Şonuň üçin biz bugün bu romanyň içinde ve bu gurama sizin çağalaryňyzyň geljeginiň bolmasy üçin doğrudanam hakykatdanam adamyň mertebesini ýakşy derejede ýaşamasy üçin görüşýärdiň. Biz sizin muny düşünmeňizi isleýär. Türkmen halk boyu ýaşapdylar. Türkmenin aklym hiç kimden kemde. Türkmenin işedişem hiç kimden kemde. Türkmenin ýurdam var. Türkmenin ýurdunyň içinde baýlyklarym var. Ol ýurduň içindäki terik baýlyklary, aslyndaky üstündäki terik baýlyklary hemmesi halka degişlidir, bize degişlidir. Bize hakkymyzy almak üçin, sağlarymyzyň hakyny almak üçin ýurdun, bu Türkmen ýurdunyň içinde adam ýany ýaşamasy üçin görüşýärdiň. Türkmen daşarda entap ýörmemesi üçin, üstünden güldürüp ýörmemesi üçin, elenip daşar ýurtlarda o mezarlar doldurmak üçin däl, öz ýurdunda maşgalasyň içinde asuda, hakykatdanam asuda, garaşsyz, dogrudanam baý ýurtda ýaşamasyny isleýär. Türkmen daşar ýurda gara işlere däl, Türkmen daşar ýurda dem almak üçin çykmak üçin. Türkmenin çağalar daşar ýurda bilim almak üçinem däl, Türkmenin çağasyny spesialist köküminde daşar ýurtlar çağırmasy üçin, şonuň üçin görüşýärdi. Şonuň üçin iň bolmanda, her kim bu daşyň aşagyna her Türkmen elini goýmalydyr. Sebäbi bu ýurt Türkmenistan diňe biziňki däl. Türkmenistan her bir Türkmeniň ýurdudyr. Her bir Türkmenistanyň watandaşynyň ýurdudyr Türkmenistan. Ve her kim daşyň aşagyna elini goýmalydyr. Ve hiç zat edip bilemek diýeniniz iň bolmanda şöyle gelip abone bolsaňyzam ullakan kömekdir bize. Biz ullakan bir guruluşdur. Bu guruluşyň öz hazinesi bardyr. Özüniň istikbaraty bardyr. Guruja mejlisi bardyr. Bol görünürde işläp oturan, çykyş edip oturan adamlar bardyr. Görünmän işläp oturan adamlar bardyr. Ýurdun içinde işläp oturan adamlar bardyr. Siz goşulsaňyzam, goşulmasaňyzam bu iş gidip durjakdyram. Ýöne sizem bu ýurdun içinde baryp adam ýanyk ýaşasyňyz gelýändir. Şonuň üçin hiç zat edip bilmeýän, elimden gelmeýän diýerlere şöyle getip like basyp, ýazyp bilýäni komment ýazyp abone bolsalar, bulan bizim üçin ullakan. Milli Hareket Komitetiň hazinesi bardyr. Siz pul geçirmeseňizem bu hazina pul geçirilip işläp dur bu hazina. Ýöne her bir Türkmen şu hazina pul geçirilse, biz ýurda şo derejede tiz bararys, tiz adam ýanak ýaşarys. Ja. Vatandaş yetendir, Türkmeni görjegini görendir. Hani
Maňlaýyny up görmese bilmeýär diýerler, maňlaýymyzy urugam, ganadymam gördük, beşigem gördük. Estirindi, men aklyny başyna toplasyn, ondan soň ayağa alma wagtydyr watandaşlar. Beýle ýaşap bolmaz. Biz eýtip ýaşamak istemeýär. Sag bolun. Bolýa, sag bolaşa, eliňizde. Oturmuş vatandaşlar komment ýazyn, tankytlaň, ýalňyşymyz bar bolsa, pikirlerinizi ýazyn, düşünjelerinizi ýazyn. Bolýa, sag